Assalamu alaikum Uzakdaky yakynym Uzakdaky we yakynlaky tomaşaçylary. Sizin tomaşa diýäniňiz Safarmyrat Türkmenbaşy Trawanyň etrat merkezinde il içinde balniza favoratly tanalýan çatyrygyň edil günörtü tarapyna geçäýän ýeriňdäki sizin üçin ähli amatly harytlary amatly bakadan hödürleýän Alem Sowda merkeziniň reklamasy däl. Bu ediz adamlar Uzakdaky yakynymyň täze sany. Elbetde biz Sowda merkeziniň reklamasyny tiz günü YouTube kanalymyzda hödürlärsiz. Ýöne biz bugün häzir öz safarymyz bilen Türkmenbaşy Trawanyň etrat merkezinde Gurbanowlaryň döwletli ojagyna tarap ýola düşýär. Ene bugün Türkiýe Respublikasyna iş saparyna ýören Aydogdy Gurbanowyň mehriban ogullary sapar gelýärjanyň 5 ýaş toýy Gurbanowlaryň döwletli ojagyna toýlanýar. Ene bugün 23 noýabr güni Gurbanowlaryň döwletli ojagyna Aydogdyň mehriban ogullary sapar gelýärjanyň 5 ýaş toýlary toýlanýar bolsa, ertir ýagny 24 noýabr güni bolsa Gurbanowlaryň meredagymyzyň Gurbanul gelenjemediň döwletli ojagyna goşa gelin toýlar toýlanýar. Ene bugün diýmek toýuň tutulýar güni biz häzir öz saparymyz bilen barýas. Gurbanowlar bugünkü goşa toýlar bilen mutlaýar çeýlede. Aydogdyň öz mehriban oguljagyna ýollan sowgatlaryny goşurýar bolsa, hemişekilerimiz ýaly şol şadlyk fursatlary sizin hemmäňiz bilen paýlaşýar. Onda näme? Biz ýöredik. Mana malzak badyr var. Adamlar görüşmedi al Gurbanowlaryň döwletli ojagyna toýýan başlapdyr. Biz Aydogdyň ýola sowgatlary bilen tapgoşy gutlamak üçin geldik. Assalamu alaikum Gurbanowlar we Gurbanowlaryň hormatly mehmanlary. Hemeňde owalar günde, owadan akşamda hoş gördük. Biz Alem video studiýasynyň Alem video YouTube kanalyny Uzakdaky yakynym adly gepleşikler toplumundan geldik. Ene biziň bilişimizde görä ertir döwletli ojagyna goşa gelin gelýän eken şeýlemi? Gelecek ýyllariň aýagy düştün adamlar ýaraşdyn. Nuryyewe de ýaşady olaryň söwür ýarlarynda da Uzakdakyň bagty durmuşardy diýäs. Elmedama meredagymyň Gurban gelenjemediň toýlary dowamly bolsun, toýlar bolsun. Ýöne şu gün 23 noýabr güni Gurbanowlar üçin ýene-de bir şahatlykda günde Türkiýe Respublikasyna iş saparyna ýören Aydogdy Gurbanowyň mehriban söwür ogly sapar geldiň sapuşany bugün 5 ýaş dogulun eken şeýledemi? Çoňçy bir ýaş sarparyň mehribanlar. An sapar geldi, sapar geldi, sapuşa. An sapuş. Sapuşa. Ömrüň dokuzynda sana ýürüýse, ýerden adyndan Eneşi sana kadı sowgat edýäs. Bir ýer çarpalyň mehribanlar. Olsun Aydogdy bana Gurbanowlaryň atlakylan Atajan diýen oglum bar diýdi. Gara Atajan. Atajan, ine Atajan sana da boý. Atajan üçin ýer çarpalyň mehribanlar. Elim Meşgule bir stol getirdiňiz, ene ýürüýte Aydogdyň sapar geldi oglunyň 5 ýaş toýuny ýetlep ýollan süýçilik tortum mar, hemden ýykmadyr bolup bilelikde dağdalyň. Ene ondan soňra da dawaramyz ýene-de Odalyky keypgorlykda, odalyky şadýanlykda dowam eder bolýarmy? Gaderli we hormatly mehmanlar, daşdan yakynyň gelen hormatly mehmanlarym, sizlere tawafyny aýdýan tilak gelenleriniz üçin artyjama tapgoşumam doguluny gutlamak bilen birlikde jan saglyk arzu edýän oglumyň watana, halkyna we paly oglularyň beri bolup geçişmegini dileýän inşallah. Assalamu alaikum daşdan yakynyň gelen garyndaşlar. Azylyk bilen merekagat, gatnaş oturan üçin hemmäge tawafyny aýdýan tapgoş oglum ýaşyň bolsun, 2 ýaş dogulanyny birlikde geçirmek nasip etsin. Watana millete beýdaly gereklikden biri bolup geçiş. Hemmäge köp tawafyny aýdýan Dowran studiýasyna seňde tawafyny aýdýan. El şarapyp Aydogdyň arzularına hemmämiz goşulýar. Aydogdyň arzularına taýyr bolsa senem edinlerine sagaman gedip sağ salamat atsa ojagyňa dolanyp gelmekligiňi, ýakylaryňa, mehribanlaryňa salamat gowuşmaklaryňy dilek edýär.
bagtly goşa toylaryň. Dwaynoy toylaryň, ýok, traynoy toylaryň kerber aslygalar türkmen ojaklaryna ýygy-ýygydan ýar bolmagyny dilek edýäs. Elimde baramy ýene-de joşkulu aýdymlara sağlany besäp dowam edýäs. Ine biziň meşhur aýdymçymyz Dowran Nuryyew dowam edýär ýene-de siziň göwnüňizden turjak ajaýyp aýdym salarlar. Hemen şahsy. Bana seyredip baktım, ol gözlerine edip unutsam oluyor. Sen duyan ok canım, ağır yar sen bilsen. Seni atlat günü, kerediyen pencereden uzaklı yola. Bugün gelersin öydüp giyen odan penceremi. Odan can sen kiminki, görmedim sen neyterini. Odan bakarım sen, yadım sen, dünyada varım sen. Odan can sen kiminki, görmedim sen neyterini. Odan güneşim sen, ayım sen, dünyada varım sen. Görmedim sen neyterini, oğlan bakarım sen, yadım sen, dünyada varım sen, oğlan can. Dede sağ ol. Dede sağ ol. Oğlum, yaşıňy diýim bolsun. Elmi dama görjäň gowy bolsun. Aydogdy senem. Tagaman gel işden. Sağ ol. Sapar galçan yaşyňy diýim bolsun Allahan. Daý senem sağ ol.